Çalarak aýagymy ýelpetýär. Ýöräp gelýän welin, agyry urýar-da şeýle damarlary sanjyp şeýle bilimden başlap. Men şu türkleňkide saňa griža diýdiler. Hawa, türkleňkide düşdüm welin wara griža hökman şunam bolsa sen kesäýmeli bolmasa leçeniýa hiç hili peýdasy ýok diýipdir. Oňurgaň grižasy. Hawa. Eýýäm diýdi iliň üstünde otyr ýumurtga ýalak bolup goçak diýipdir. Onsoň menem oňa-da aglap, indi nähili gorkaýaý öläýerimkam diýip gorkup. Onsoň ýoldaşym mundan mundan birinden sizi eşidip gelipdir, salgysyny alyp. Onsoň şu günem gaýdyşymyz bar bäri. Indem belki Allajan galanam senden. Sen şu wagt indi aýaklaňda agyry duýýaň. Näler duýýaň? Aýaklarymda. Oturyp bolanok, turup bolanok, ýatyp, hemişe ýatyp. Edil şeýle ýatsam çalarak agyrýar, ýöne oturýan welin, ýa gezmeläp gezip gelýän welin, bir sim bir zat şeýdip endamyň içine ýa şu damara ýa-da bir süňke bir zat sokulyp duran ýaly bir sanjyp-sanjyp agyrýar-da, tutup-tutup agyrýar ýeri. Näl özüň agyrsyny zady näl duýýaň? Križam bardy Hudaýa şükür oňat. Ozal gelemde şeýdip bir hilje ýöräp geldimdä şeýdişde. Şeýdip şeýdip. Hawa. Indi oňat Hudaýa şükür ne ýöreşim gowy. Ha otur oturyp tur çommalyp turup gaýyp nähili? Gowumy şu wagt? Gowy. Bildirenakmy? Ýok. Hiç hili sanjy zat ýok ozal gelemde tutup tutup agyrýatda şeýle tutuşlygyna aýagym bar ýeri. Türkleň neme bolnisasyna baramda hökman kesmeli diýipdä meni operasiýa etmeseň bolanok diýdi. Eýýäm diýdi oňurgalaň zatlaň şoňa görä küýkeri ugrapdyr diýdi meňki. Ondan soňam Ýoldaşyma gabat gelip şeýdip tanyş üsti bilen bärik geldi-de. Indem oňa Hudaýa şükür.